geceye şirin şekerci Ağlatmanın yürek gelen dilverim Ağlatmanın yürek gelen dilverim Ediyet uçurumlar. Moğolumlarının aydan itlek ardularını cemlep, men size gelecekte, durmuş mektebinne de, ak yol ardu ediyen, sizin yukarı oku jaylarına girip, bilim gämisinne, uzokları yüzmöňizi, ata watana wepaly bolup yetişmeňizi, köf yürekden ardu ediyen, durmuş yolunuz pek bolsun. Soň gatdaşdan ilenemeýärler. Alo. Alo. Hawa? Ha? Hawa men? Waleykümselam. Kim? Ha, Begilcan. Begilcan sağlık mı oğlum? Artızaklar gowy mu? Ay şükür. Ay bir mıdar vardır. Hawa. Şuun iň soňkudan kak gelşimiz. Ay usurumlar kuzağımızı güllen olurdular. Hawa. Tüw öleme. Şeyle mi? Kutlu bolsun. Yurt karşarsın oğlum. Ay bolu bile. Hasan. Bor oğlum. Ne deyip bolsa hükman arar. Bolya. Bolya hoş. Yağmur ağa, çörek getirdim. He, Ahmetcan, yen mi koşak? Çörek getiren olsan, ataş otaydan veriydi. Häzir işim torp çıgalayar. Geçen edek men fefu adıraç göreydim etti. Al canım iç. Sen bana
Hasan Gülçağı da örkötbegendirsek. Men sen gowuşum üýtgeşipdir. Kara gözüm, kara gözüm, kara göz. Yağmurağı güllerini senden gowy görýärdi. Men gittim onu. Gör bize gidelim. Mah. Kara göz, gör menne kalma. Yürü. Be. Süýden ataýadyl o. Yağmur yağın. Tamam. Bulara oyun malsa bolýar. Çığır sürdüyse, top depdiyse, yine şeyle de bular. Şu çığırığı yağmur yağını eltip berdip iyi verdim öyle, onu yüzün alıp baraydı. Görsem, çığırın şakınla nasıl gıdı? Ana. Çöreğin süýün taňry akadan gyrmyzdaýla. Sen bolmadyk bolsa men näme derdim? Maňa şuň ýary bolýar. Ertel men aşk wagt etmeli boldum. Ha, eýgilik mi? Eýgilikde Begiljan zaýapdyr. Zaý toýçek dip jaň etdi. Gaty bolupdyr, tügeleme, toýly bolsun, ol aşkyladyň näýräginde? Hay, huşum vurdum. Şon foramandyrna. Plan toya var, nira var, şoňa var diýlen boldy menkem. Şuň maňa bir ada bolýar gyrmyzdaýda. Şuň surumlamy uratdy. Eňe oňça. Bir hil doýular. Daşmuşa barda. Wah, zanigin. Sen entek-entekler alzırap bozulmalyal boli. Bossan pahyr, ýanyňda bolup, daşyňda aýlanyp beren bolsa, beýle bolmaz. Alo. Ha. Hawa men. Begiljan sen mi? Hawa. Avtobus men dilinemi? Öýüň bararmy şo tay? Ha, inne bolle. Bolýa. Bararmy. Bolýa hoş. Men gitdim anna. Hay canavar.
Kara gözüm, kara göz. Bakım kowlanır. Men elensem ogla gözgülük bolgun. Men yüreğim. Ya, Ya, kırmızıydı. Helak olup ne etsektin, kırmızıydı. Vay ba, toy bir uğrat. Sağaman gitti, sağaman gel. Begliye gellere de köp salam ayt. Zaylarım kutlu olsun, toylu zay olsun Allah'tan. Şunun menden soları toğut de. Vay ahar edin de lehrekinizde, kırmızıydı. Ahmetcan, göşük. Yağmur yegeni hoğulu yolu çölle uğrat balam. Yürü oğlum. Enek karada mı? Yok balam, ol uğrat ya. Yürü yolu. Men batım dolanır Ahmetcan. Karavul. Bar sen kay. Uğradan on yollaş olmaz. Ne tip bolsa Begilcan'ın toyun soğur. Ondan Ahmetcan, sen ne ettiysene? Sen tigirgimini gön iydi ova bas. Sen gitsen, gargudem senin kalmaz. Men özüm biter. Heydim öyle. İyedenim var ola. İnne de ol görmedi yani. Hay iyedim aytmal oldu. Ay berekella. Tuğulem. Oha. Agol koşak. Qaragöz, yok aydaly.
Assalamu alaikum. Aleyküm. Maşin gerek mi? Yok, bana maşinli oğul gerek. Kaka. Assalamu alaikum. Aleyküm esselam. Ağaman geldin mi? Ay şükür dayı. Kurgun çok mu o bakara? Şükür. Yür. Begli, sen amadanın şloreal oğudan zaydan mı oğlum? Ova kaka. İnna aşkavata oğudan nel zay yok kaka. Doğru doğru. Tuğreme. Edil ertekler der kâli. Gıydından maşini var. Al kaydı verecektim olin. Ay şu zaytoy alıdatsa kaka. Yok la. Gülü alafta olar katnap doğru. Kaka. Doğrusunu aytsam mena ova varma utanyanam. Ve, utunur ya ne mamışsın? Ay bir de berde kayşaşan olup diyorsa. Seni mota deyip koydum. Ova gara ilgün ne mi diyendir? Ona değil. Näme dip näme aýdýarlar. Sana salam aýdýarlar. Bolan şol. Näme dip näme aýdýarlar. Näme? Kakan oğuda ödünü urmanı etberin duýdýarmy? Ay kaka. Kakam geldi. Atamam geldi. Ay can oğlum. Köşek nähili? Ay caýdagy däl eken. Tüweleme. Feride haw bular. Kaka yür. Düşüp mi? Yer. Gel kaka. Anha, en kavulxanan şu. Madam alık. Geç oturdu arkayın buyuru ver. Doğrusunu aytsam, şu joy senin üçün aldım. Öňkümi dödüm bilenga kaka. Darşgan raktı. Şu çaka çelli sana aşka vada edeli. Bilece aşalam diye bilmedim. İne. Ha, ennem şu Batır ayda otursun mu? Ay kaka. Ata toya başladık. Stolum getirdiler. Şeylemi. Ay tuveleme köşek, tuveleme. Ata ecem çayla mısın dolur mu oğlum diye. Yok la köşek, çay kemi almadı. Ata kakam çaylanadın diye. Düşünmedim la köşek. Kakam şakara aylan çaylanadın diye. Ha, vah. Benim oğlumda var şol. Ova olurdu köşecuğum. Yani şehre sıklık son iyini taparsın. Tapmanam emme yarına tapyan. Onunla gidayı da gammal ya. Bağla.
Ferhat oğlum, Ferhat. Ay, tekilay. Ata anat gördün mü? Taksi. Niye ayasın? Türkmen aşağı yol bilen atma yolda sürün. Böyle yavaşlık. Göremin dağa çıkıp barýar. Ferhat. Ferhat. Ata görene. Ata şu yer. Dur Yusupcan. Şu zayımdır oğlum, yanlış yana değildir. Ata şu zay bizim zayımız. Odurat. Ata bizim liftimiz odan garem. Oğudan oğlum. Deysen oğudan. Hoş geldin Ata, sabaha geldim. Uy, Ata. Bizim kapıyımız pek gayiptirler var. Bağışlan birini gödüýäňin mi? Ha, doğan. Biz adaşaydı ödeyen. İşte uğrap demen oğlum yaşayan olmalı. Adam begli. Begli we berde goňşy ýaşany okmuka diýen. He, yağmur. Şunu yalını düşördü. Ağlamam da. Men sana adaşlar iyidin tapardın dedim koşu. Tapar. Hem yerim tapyanlık. Ay, yağmur taptım. Bağışlan siz akılalymy? Bir sen mi? Hawa. Sen nereden çıktın? Men evimden çykdym, sen nereden çyktın? Ay bir de ya. Ştaydan çıktık. Şiirdin kömek ulan. Gatawda, hani ýög gireliň? Telefon edip tapar togluňa. Girim. Artyjaňymy be? Hawa, yol veredimiz şey. Siz näme almadyk mehmanýaly? Hangi ýeňrak, arkaýynrak oturuň? Häzir. Alın ha, görüp güýmeni otur. Ýaşlygyňy ýatlarsyň. Men çay paýa seredeýin.
Meňli hanım yeňinde işläp, bizdenki uya deýleýir, feykin basyp uýer işläp, bizdenki uya deýleýir. Aşyk guluk goýgul söze, siýazylyp ýaraşar ýüze, sürme çalyp gara göze, bizdenki uya deýleýir. Giyinipdir gyzyl aly, bilmen nedir ýar hyýaly, göz edip ýomut ahaly, bizdenki uya deýleýir. Bal çapmaz görey diýsem, ýokdur malym berey diýsem, atşroýyňy görey diýsem, öwrülip uya deýleýir. Görüşelim eňli hanım, istihanım şirin canım, pragy dir din imanım, ýetdirmez uya deýleýir. Mahmulynyň öz söýgüsine bagyşlap ýazan şygyrlarynyň ýene biri. Näzli ýar erkin ýatandyr, oýarmaga gıymaz gözüm, gözlerim göçüp atandyr, laldyr tilim çykmaz sözüm, aç gözlerim görsem diýip, hyzmatynda dursam diýip, teşne levden sorsam diýip, kararym ýok tutmaz ýüzüm. Dayda, şu kompüterden oyun oynayayım. Wah oyna köşem oyna. Senden başga oynajagam ýok şonşubat şüleýde. Geç ýagmar, çay içelim. Bibi. Oğla durmuş yolunu alır. Men seni yitirdim. Bugunam adaşıp sen kapyňdan geldim. Ya bi akwalyň ýene bir oýunum ka. Ay howada gabadyn napmadyk ölünçe tapmaz diýip öňküler ýöne aýtmandylar. Men dilaçynjam sen mektep tamamlap paýtagda ýokary okujana aýtdym. Menem ejem pahyr öğretmejek bolup 2 ýyllap oda işledim. Soňam Türkmen awadyň ýokary molumçylyk mektebini gaýbany tamamlap şondan garam owan taklap otur. Allah Taala maňlagyny emýäränne bilýän ýok da ýagmar. Okudyk, ýokary bilim aldyk. Soň bir ýazgydymyň ýerlerine durmuşa çykdyk. O durmuşam bolmady. Birçe qyýt galdy. Ola näme? Kişi maşgalatsa. Durmuşa çykdy. İnnolan özü ýaladalary. Wagtal gelip pawara tutup durlar. Diýme onna 2 ýeke diýene biz bolýarsa. Ýagmar geç, çay içsene. Bebi, uşury saňa näden iş ber? Hani? Özüň neretinde? Bircan, nähili borka? Razilik bereyinmi? Qakamda olara geliveriň diýen ýaly. Ejemem aýtdyydym sen göwnüň ýykmart diýe. O nähilke? Siz bile okudyňyz-a? Aýtsana, nähil şol oglan? Bircan çynyň aýt, men owadan ýüridi sen ýanyňa maslahatlaşmana aýtdym. Mine oni kakavaşrak ýaly görýän. Korkýan. Bircan. Ayda.
Korkma bossan. Yağmur gowy oglanlar. Maňa ananay. Şoň bilen ykbalyň çatylan bolsa, diýmekden bagtly. Sağ ol Biýcan. Menden sana ýadygarlyk. Way ne hil gowy düşüpsiň. Bossam. Suratyň arkasyna seyret. Bir gezek bossan men okuyan yerime gelip mehman bolla. Şonda da şu suraty maňa ýadygarlyk berdi. Şondan soň kendi o wada barjak bolmadym. Tizdenem okuw tamamladyk. Üniversitede iş alyp galdylar. Oui. Ali Yağmur hani jaňa dikber oglaňa haýsy jaýda ýaşaýanlyklaryny bir bileli. Vakti adaletine lalakin. Seven ýada daýdy goýdy. Oňly iýbem içmedimi? Hey toyun ömrü adam. Men ýene baraýar. Bu onuň beýi. Biýcanym. Kaka. Oturma. Mihmanlaryna seni gatsul haltdyr kaka. Ay sağ olsunlar. Maňa da sen ýollaşsaň dostlaň ýarady. Toy kemi ýok. Jaýyň gülýär gutly bolsun. Kaka. Kavla. Minni inni. Diňe sen galym. Başga kim var? Ona kim var? Çağılan var. Gülýär maşgalan var. Kim var? Bine gep boldy. Yok kaka. Sen düşünmedim. Men ejemi hatladım. Oğul. Gecen yok.
Tamam. Şeyle mi? Bar oğlum mihmanın yanına. Bar. Kaka. Bir YouTube'umuz bir geceler, bir dayramlar diye program taptılar. Başka ne mi dedi? Yok, o lervet vaat diyor, no. Bir dayram, o kendiye. Hay. Kaka. Onun toyu çağırayım erkenim de. Ay koysan ay. Çağın hepine man orucu korktuğun ay. Näme kağın bäri burada göllek gelen röýdýän mi? Han bilany. Ertir hafta onu näse dedi. Ay ne yaptın ay kaka? Dur, meni de kuturamak. Biz şehir edemide ağdaştık. Ağdaşıram sen kapıyını durduk, başka bir kapıyını kaktık. O kapıdan çıkanam, men çağırttan ver tanıyan bir tanışım olup çıktı. Ana bahar olan şol. Begli. Mihmanlaryň içinde gaýtjak bolýanlar bar. Bor bardım. Kaka, bağışla beni. Men kitelek. Öyle. Var. Vah vah. Yekelik diyen kat. Kat hervetladık. Oğul yerine oğul oyup gittim. Öy yerine öy. Sen yerim olan boştur. Ana şu boşluğum beni yutup var ya. Basam varmak bas getir, tüyüm varmak tüyt getir, orta varmak ot getir. Oğul hacet, o katar, külüm mike, kül atar. Uy balacığım sana düğüneyin de. He, men varmam duynalımy. Basam varmak bas getir, tüyüm varmak tüyt getir, orta varmak ot getir. Oğul hacet, o katar, külüm mike, kül atar. Hawa? Alo? Hawa? He? Kıydım sen miydin? Tamam bardınız mı? He, süyüm marman süt getirmeliğine öğrendik. Hawa? Bolyala gıydı men näme şoň şakalady imellerliğini bilemok mu sensiz? Bor, haçan gelseňiz geliveriň. Bir günnäl 2 gün gelmeseňizem. Tagaman gelseňiz bolýar. Men özüm seyrederim Şöhratjana. Aha. Bolýar. Sağ ol, tagaman gelim. Bu balacığım. Ana oyuncaklan, kubiklan oynaly. Anhamy. Vay. Bu kimin açar kağı? Dada. Yağmur kıtırdı. He, yağmur. Bir goşmak birin näçe bolýandygyny düşünmediň de şo wagt. De. Nämeler bolup ýörer. Edil düşýär. Şunça wagtdan soň. Şunça ýekelikden soň biwede uşurmayıp. Yatsam tursam oýma dögelen okdy.
Ya Allah Taala şu kelime dözmän. Mevlum diýdiňka. Belki şeyledir. Vah, şeyledir bolýan. Görünüşden ilgun näme diýer. Oğlum elinin näme diýer. Ana gep şanna. Ata bir daydan sana diye. Alo. Hawa. Bibi. Gorgun musun? Hay Hawa. Hiten radım kendirmen. Ha? Hawa. Doğrudanım jüýümde ýok şol. Ay öýün soňurrak bark gaýdaryn. Kaka! Bolýa, jaňadan şunta bol. Kaka! Biz gap-gaçlar taşyp gelýänçek, gaýrat et dagtyjanga teretsene. Bor oğlum. Biz derre ujuk gelerdi. Ha, bolýa. Han nerede ol? Vah, balacık. Vay, köşecik. Nämecik bol sana balacıgım. Vay, köşecik. Vah, gideceğim koyu vah balacığım koyu. Ha, bularam. Gittiler de. Vah, inni näsen kan. Vah, çüýşedi nerdek ha. Vah, cana balam, cana. Ine, men sana süýt çagal berem. Al balam, al süýt çagal iç, al. Al onu, al. Süýt çagal berem, al. Al köşesi. Al. Vah, cana, vah, cana köşecim. Balacığım. Vah, hani, gel hani, gel. Gel balacığım. Gel bakalım. Vay tuğulimi. Vah cana balam, cana. Gel hani. Vah cana balacığım. Vah koyuver köşecim, koyuver. Balacığım sana benim koyuver. Koyuver balacığım. Ana gelýärler. Yürü, uzaya gireli. Vah. Gideceğim balacığım koyay balam. Koyuver kıydım. Koy cana balam. Be. Mehmet sen. Koyay kıydım, koy. Häzir. Häzir cana deli. Vah cana diyeyim. Vah cana. Alo, bibilermişi. Bir bağışlar. Vah, alzıracak delvin aktıcam harit ağlap duran o. Hova, vah yansık gittiler de birer gelecek deyip. Vah süyden verdim, suan verdim. Alın o abi. Hova, bibi. Vah sene bibi. Çaltırak gelsene. Bolya. Vah. Canım, bolya, canım. Bolya. Häzir. Gel hani. Gel ikimiz televizor var. Ana, nerede var? Men bir bolsam baýagly. El bularamay. Öler herler. Koyuver. Vah, koy. Ana. Lelle. Bak bağla kıydım. Bak bağlacığım. Koy. Ha, bir geldin mi? Geliveri. Vay ocağıdın ağlasın. Ay bir azırak. Vay bağlacığım. Han getir bana. Yella yaktıdır onu abi. Getir bağla ağlaptıra bıçağı. Bu ölmüş zıplattır ahiret. Vay bağlama düğüneyin. Han Gir ay otağı. nestay. Vay düğüneyin leleme. Vay düğüneyin bağlacığıma. Canı bağla. Adın ne mi? Ana indi ağlamdık. Neme? Ol
Neme ağlatta. Salam alik. Tuvaleme, mihman geleydimi? Aleyküm salam. Ana etse geldi. Aman sağ mı gelin? Hudaya şükür. Ana. Gelin geçin. Giyir verin. Giyirin. Böyle. Şepçalan. Ha? Şepçalan. Bardan bulaştırdım diye. Kaka, Begli. Geldin mi oğlum? selamun aleyküm dayı. Uyup oturmalı ki niye? Yok ne kaydın. Teyze çayında putlu olsun. Sağ olun. Bivdayda. Oturayım alekenenizde. Yok kıydım, üyü varayım. Gelir duruş netik bolsa, sizden varın. Bolya sağ olun. Kaka, mıyıkmanı uğratman neymiş lep diyorsun? Begli. Azar verme. Bibi, bağışla. Men gelin bilen o zayda çay içeyim kan diysem sen kayıt veripsin. Yankıda içecek olamda sen açarlan yadımdan çıkarıp izah ediptirin. Geç yağmur açarlan koyunca yerindedir onlar. Bira geldi. Min hädir. Bahar. Geli görgeydim. Ece öýde mihman gamy? Men sana şu yedi öýmede gelmesin nimedim Ece? Şu ataşva yerine men yok Ece. Men sana neçe gede gaýtdym Ece? Bolya ta oturmanma. Yağmur dinleyre yaňja geldin sen. Oğlum begil garaşandır bana. Bir kese çay içmenim gaýtmak bolmy? Neme, ol begilin yollaşlaryň biri bizi mihmansala çağırdy. Biz şoňa hökman barmaly bibi. Bolya ta otur. Sağ ol. Bağışla Ece. Bahar. Seňe jaňentek başyn çararlygy bardyr. Mehman else gözüm üstüne. Min ykbalym bilen seň işiň bolmasyn. Wah Ececan, men näme öýmide mihman gelerine garşymy? Ol ataşmy, yataşmy, biziň yegenimizmi kädidim? Onsoňa mol görenin ýanyna men biýbi daýdama seretjek, öýünne bolup hyzmat etjek diýen bolýamyşyn. Olar ýalylar ilki eýdip beýdip ynama girerler. Soňa öýmide hasaba dururlar. Soňa öýmide eýe çykarlar. Ece, Ececan.
Wah ejejan, menem öýümde mihman geleni gowy görýän ahyry. Men ol yer çekenmeke diýip aýdanım boldy. Wah ejejan, ol oňa da demekene. Men häzir. Wah eje. Sen meni bagşlaw geri. Men şu jaz diliň aşagyna goý. Men häzir tiz kömek çagyraýyn. Şeyleyin geçen yıl çempionatta 3. orny, 1. medaly eýe bolan Paýtagtyň Adil Aşgabat komandalary duşýar. Oňa Ferhat. Köpkü Aýagynyň aşagyna köpkün alryry. Meydanyň başa çykardy. Yeri. Depde. Köpküni Yeri. Yer bolsana. Bolsana. Ay. Küçükler şart kamalatın oyuncular için yani olur köpküni hayli agal bir yerine geçirdiler. O şeylikte define talip komandanın oyuncular köpküni alıp öňokturlar. Beldi şamradı köpküni çekpira geçirýär. Ol ýerde Rahman Mehdi Şonkayev salmyny bermän köpküni geri ola tarap tepýär. Hawa. Kakaň ama ayagy seňal howluk gitdi boli. Yine şo daýdan gaýtdy diýen. Bel Hudaý. Olama men ýal ıňdyrmadyr öýde. Sen näme ıňdarmamy? Institutda kaga maňa iki jagy söz aýdyp bilmän näçe ýylma düşdüm. Bilmesiz awtobusyna menip düşüwem ýygymdan galman. Garama ýörep meni öýe ugradyň. Zoram eniş bolmadyk bolsa 29-njy awtobusyň häzirçe ýolukçy bolardyň. Jahanjan onuňa dogry. Begli. O jagada togmada Kakaň ýeközüne de darlyk eder. Dur. Sen bir zady ýatdan çykarma. Kakaň men doglan önümden bäri ýeka. Ýalňydan ýükün çeke bilendir. Inni meselen olan özlerine koyup benimki bolya kaka olmalı. Kakamdır. Al oglan Kakaň köýnegini. Alo? Alo? Kaka? Yine bir ayal maşgara sen soraya. Alo? Ha? Ha, Kırmızıayda. Salamu aleyküm. Ay şükür. Gowy. O bagara sağlık mıdır? Ay hova. Düşewmi yumşattılar da. Ay goý beren oklarda. Ha? Zay? O näme zay? Ay yok, mena zay tatsak diýemok. Yok diýdi aýdaý şoňa. Be. Ha? Şeylemi. Şo gaýdaly mer şo çatyrty ýatyrmy? Wagt janawar. Itduwa pastrol. Neme Ahmet Çağan'ın ahar pakar verip uğrat duruyor, o janawary men variantçan. Bolya sağ ol. Hoş. Kaka näme bollay? Men owa etmedim boljakkan. Men gaýdaly meri Garagöz şol ýoluň çatyryna ýetermiş. Ağaç tuğsuz. Ay it bit bolsa ýaxşylay kaka. Ýüzüň itgäk gidipdir. Men başka bir havarım kaydı korktum. Yok, o işten oğlum. O canavar men şu atı seni yeketir etmedi. Bana yollaş oldu. Men orada o canavarı taşladığında kaydı verdim. Kaka, seni özlep ovadan bir adam gelipdir. Ovadan? Ola tawda. Menem ona telefonu görüşip oturan soň bir käse çay hödüretdim. Çağıraýynmy? Ay, gelin öyle deyipdiler, bar çağır.
Oğudun elip bu oyunu ne edip taptılar kanay? Şehre çıktık ağlarıp, iyizmi tapılan yok bir de. Salamu aleyküm. Wa aleyküm. Salamu aleyküm. Yağmur ağa. Kaka, bu yiğidin adı Atakan. Tanışın, uğurlaşın. Senin işin ne boluver? Yağmur ağa, geçin oturun. Yekesi ben oturun. Yağmur ağa, men bir işilse geldim. Men öyle çoğalçın oğlu. Kurban arabasıyım artık. İnne tanıdığın mı? Şeylepte bir oğuda sırağım onu ya. Ya şöyle. Yağmur ağa, ben seni iyi olaydım diyen. Ne mi? Yok, ne mi diyecek oğlum? Men sizin oğlanızı aman bir ara tanıyadınız. Son kıyına diye dayıttırdım. Yok diymen de ya şöyle. Bizim karradık. Kıyımız oğudan taşa gitmede kim oramız yok deyiptiler. Oradan soruşturdum, iyileştirdim onu. Yağmur ağa, sizin cahit atmak niyetiniz var dediler. Kim aydı ya onu? Ahmet, sizin yegensiniz. Tigirlisi. Al eneyim. Çağağın epineydim. Şonu şuna gelin. Bak ben asıbatın oğla yürüyütün öyle yapardım. Senin beri kayıpsın da. Zahit atılan ok gitti. Men olacak değil o. Şiye kerekten değil mi yok öyle. Handurun tek. Geç otur. Adım Atakan edin mi? Ova. Ödüňem öýlenen ha? Innem sana jaý gerek ödem bizim ovamızdan. Şeyla. Şehirde kireyine kan kap görmekten Halit yiyiptir ya şöyle. Demek öýlenen de. Hava öýlenmekçi. Jaýy ýeteli pulum var. Dur sana. Kim senden şu pul soruyor? Sen nemet. Öýlenýän bilen Zahit Aliýana Allah da kömek edermiş. Bar bizden hem sana kömek boldun. Sen öýlenne maşgaran amalla howla gelip arkaýna aşa ber. Men murgara başım. Onsuz aýna emedi. Sağ olun Yağmur ağa. Sağ olun. Öyle. Sağ olun. Dur, nire var ya? Bir daydam mı beğendireyin? Kim deydin? Bir daydam mı? Bir daydam? Dur. Onu sen kim olayan? Ben Atakan. Ataşan bir yerler. Ataş deydi ne? Men sana şu yedit öýüňize gelmesin nemedim ece. Şu ataş var yerine men yok ece. Sen ona birin yedin olayan da. Ne molla ya şulu? Ne mollu? Ne mollu diyen? Ne mol zoktu? Kaka.
Kaka näme bollay? Hiç dat. Sen muşlatlar gurnap beren. Sen maňa jaýtatlar jokop beren. Kakam gelsin sen duğulunda. Kaka. Yağmur dur. Begliğin günahı yok berdi. Ähli günah menne. Men sizi sonra bidip tapan men. Zayıf olmayam orada. Bunu noktaya merkini de yaşlı. Kaka. Bağışla ölen. Sen oňormadyň. Nämen oňormamışym? Her bir gelip bereniň jaý meselesini mi? Adama özüňiz görmän, bilmän, iyiliň gepi bilen baha bermän diýip ýöreneme öýüdiň kaka. Kaka sen gaty görme. Burada sorajak. Men öňürekden bäri Aýdy ber. Kaka. Sen bir aýtman ýören bir derdiň bar. Menem näki sorajak bilmän ýör. Men pikiriň derdiňem bolsa, oglum gelinim näme diýerdi we injetme. Biz mudama sen tarapyndadyr. Sen näme diýsen şo bolar. Sana gowulsa kaka bize de gowy. Men şun Lokman bir ve yoramasmalı. Yönü ne edip? Ay onu gördüm yeni dilim tutuyor ben. Salam elek. Gelewerim. Gurrun mu sana? Geçip barýadym da o wagt barýan. Ejem keselhanada. Uy, bi. Näme boldy? Ýürek. Wahey, nerede? Täze gurlan keselhanada. Ýagdaýlary gowy. Gorkar ýaldat ýok. Öten akşam baryp gaýtdyk. Häzirem gitjek boli oglum goýup gidip bilemok. Siz bararsyňyz da. Elbetde. Bir mont öýe girin. Geçin. Bolýa. Men ştaýda garaşaýar. Naharym taýyn. Şunu gyzgynjak bilen ýese gowy bolardy. Yağmur? Oy. İyi salam. Sağaman otuyor mu? Bu atlan neymedi Yağmur? Toy payaladan mı amındı? Men nälle? Bakar salla atları. Gel git.
Enebiye üzüm. Gıyırın bakar yıldızık nar sallı kızgını bilen iyisin neydi. Neme? Evi. Men nämeden başlasam bilemem. Sen iyem başladın ha. Evi. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam sağlık mı? Ahmet kurban. Selamun aleyküm bir dayılar. Qurğun mu atas? Ne dayılar? Qowy. Zatalı qovu mu? Qowy yaxşı. Sağlık Xudaya şükür. Ağam bağışla. Gurunuzu piyasi vereydi mi diyen? Ay yokla. Yağmur, nira varyan sen? Men gelir durar. Sağman otur. Sağ ol. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. Atahan, sen may? Allah'ım. Nire var ya. Senin ovanda var ya. Daim dağını. Aman yarapları bir piyada gitmeye var ya. Say mesele çözüm etti. Alniyim. Ova vardı. Kırmızıyda ayak deyler düşünür. Şu zay sen ki. Arkayın toyşayın tutuyor. Yaxşı yigit. Bir maşin takla. Näme biladığına galymy? Hava galli. Şäher mädaşda galy. Ay diýany ýok. Bir adet başar. Olya. Hava.
Mere siz biraz ayak çekin. Vay. Uy. Bahar canım. Ova gitti deyip de. Sen yadıma düştün Budruk şovada Cümle cahan başka dünya ömrüne Yaşanan yaşaydı Yıllarım anım Uludu dey anasmana sor ya Durmuşum fice yer Şirin şekerdi Anasmanın